Şondan okey. Malika! Boldy ne effektiňi aýryp goýber aý. Jana. Musur nämäňe? Musur effektiňi aýryp goýber indi. Aý sen tualediň içine sokduran meň nerwymy oýnama. Ýok häzir ýaňky jezany etýäň sen. Obişni boldy kamera daşlaşdyr obişni. Boldy. Aý ýok meň zat neme balygym giň bir hili bolanogy muny görkezesim gelmä soň bilýäňä millet nämeler ýazýalar. Ýok ýene başlaýalar semräpdir ýok onýaly ýok indi bular moda düşünemänsoň şoň üçin hem etjek. Aý diýibersin Ýa semräpdir giň diýip balykdyr näme diýip. näme çekinýäň ýeriň barmy? Çekinemok. Näme bar wagty iýýän, ýok wagty oturýan Hudaýa şükür bar Prens, iýýän-de. spasibo prens. Mergen. Aý nätdiň aý o. Bolýany başga jeza beräýinmi? Aý dört oýnaýaly Islam. Aý dört. Kim Ýok, bar kim Arslan. Bolýa birini aljak, Aý birini dörtde aljak. oýnaýaly. Bolýa Malika Islam. saňa jeza. Jeza, jeza Malika meni diňle. Häzir birini aljak ha. Tipa meň bilen sögüşip otyrsyň. Ýa Islam sen näme eýle beýle agzyňy ýyrtaman. Bu musory nirden aldyň? Bu musory çykar efirden diý göni. Tipa oňa sögüp başlandan soň sen çyksana näme işiň bar biziň Bolýa. aramyzda. Düşündiňmi? Tam Erkekmi? Ýöne çynyň bilen gülme, çynyň bilen. Hawa erkek aljak. Erkek alaýynmy ýa gyz alaýyn, gyz alaýynmy? Al. Hä? Ýok gyz almaýda bilýäňä Gyz gerek alaýyn. ýa soň daka söýüşip gidýäs erkek al. Ýok. Bolýa. Bolýa bolýa erkek aljak. Gygyryp gol gygyryp başy gelse maňa tipi sögüşip otyrsyň. Aý nerwa diýmäý dur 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 gelsin baş dur dur. Men masgara etmäýde durda gülmäýde. Edýäň islam näme üçin ýaly edýäňä? Atjak. Dogruda bir hir hili. Aý gel. Dur ogluna Gel için gel bara. gel doňup otyr gel doňup otyr gel. Dur karoç. Alan adamyňa seret. Yo doňup otyr da o. Malika apaşym hoş Bolýa gyz aljak gyz aljak bol. Gyz aljak. Gyý gyý diýmäýdä sögüşjekkä hiç kim bilen. Oň aýdar. Bile almady. Olam an. Ýagşy apam siz kandeý? E nujeli hiç kim ýok e nujeli hiç sende kim bar sende kim bar aýt hany. Barmy biri? Harasat ýok. Häzir dur. Ebu chat Ebu. Ebu efirdemi? Ebu efirde däl-ä o. Ýoga täze açdym-a ýoga blät hiç kim mende. Ýoga hiç kim. Ony ýap, ýapypdyr Ebu, ýapyk dur onda. Bir bir geldi dur. Islam dogruda her hili zatlar bolup gidýär. Sen nämä geldiňä efire? Gerek däl seň salamyň çykyp gidäýdä. Al ýala otur çyk gitdä efirden. Ýa bu türkmen. Aý e. Sen her hili samsyk bar-aý harasadyň bok. Çykaýda jan dogan. Aý o beý on ýalak diý diýemok men saňa. Wiý dur dur şuňa diý. E yslam sen diý gutaran zat diý. Bu gutaran näme üçin aldyňaý zat diý göni. A bilýäňem gutaranlygyň gowy zatda. A Islam senä gutaran oglanda hä? Daş Näme töweregiňde-de diňe gutaran hemme gutaran sen. Musur sen zaýbal etme muny näme üçin aldyň efire? Çykaýda jan dogan Wiý. senem. Tanamadyň Malika meni. Gowumysyňyz? Ýo men şu wagt tanajagam dä. Musurlar bilen efir etmäýiňdä haýyş gaýrat edýän. Aý bu aý. Hondan bäri çişip ýören bolýa. Kim sen Islam? Aý goýaýda jan dogan Sen näme çykaýda. diýýäň o? E näme üçin muňa sögýäň o Malika? A muny alyp çykar efirden näme üçin aldyň? Bagtyýar. Samsykdyra otyrlar. Ýa Malika bolan agaý munyňa kabul-la. Jeza berdim ýa muňa näme etdim muňa? Jeza ber sen sam sen görüp otyrsyňlaý samsyksyramayda Bagtyýar kak budda seni tanamok. Hä hudaý bar göremok şu wagt geldim şuny ugradyp otyryn-ow. Artsyram bolup almadyk bolýa şu wagt. Bolýa. Şu wagt tananok men tanadyň Malika meni. Tanady ho tanady. Hawa tanap dur jeza çekjek şoň üçin alamok. Ha ceza çekjekmi? Çeken bar ceza. Habarlaşarsa yslam ödämi? Dawa Bagtyýar. E Malika. Jana. Sen maňa sögüp otyrsyň aňa musurlaryny men saňa maňa diý diýemok däli. Özüň diýdiň häzir maňa sög diýip. Samsyk meň bilen sögüşensiran bolup bu musur näme üçin bu gutarany çykarsana efirden diýmeli kim gelýär şoňa diýýäň e şu gutarany çyksana diýip Beý bu bilen bolýa. sögüşip başlaýaň o düşünşenok düşündiňmi men şony diýip otyryn saňa. Bolýa. Men doňamok sen doňýaň. Kim doňýa? Menä doň. Amok mende ýaşyl ýanyp dur. Doňýar diýeýin. Sen doňýaň arasynda. Ýo sen doňaňok mende mende hiç kim doňanok. Dura. Aý ne islam senden zaýbal bol näme bulary alyp ýatyrsyň musurlary. Sen näme üçin Näçe geldiň çykaýyňda gaýrat edip iki musur birden getirseň. Näme üçin? Amyňy lapa ýalak ederin diliňe seret. Hä sög, hä sögünme haýwan efirde. Menem söýýän seni. Menem söýýän seni Malika menem seni söýýän. Harazat. Bu täzeräk ödýän arkaýyn sögülýär welin. Aýda sen bu gidişiňe gitdiň. Gel-ä üç oýnajak göwnüň ýetýärmi? Gel. 2K oýnaýalym bolmasa. Gel nedir? Eyvallah bismillah chat. Malika 2 2 bular daýawdyr. Daýaw. Agam. Arkadaşlar ekrana çift tıklayabilir misiniz lütfen 144 kişi meň ýüzüme Bas bas tıklaýyn da. bas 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 bas. Malika kabul lallay bunyňam. Sen ýöretmesek bolmaýar. Beýle beýle. Malika başga podlis etsene başga podlis etsene başga podlis et. Evet like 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 bas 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 bas. Howwa! Uy bolan bolsun. Ulan bu nereden buldun? Hıs! Hıs! Prins 5x goý Prins. Ey Allah jal Allah jal ayatullah Malika ayatullah diýýär billahi. Wala akotra ne karabyn. Dawa chat 340 Arkadaşlar Aşgabat ekrana City hoş çift geldin tıklayalım Aşgabat lütfen. City. Ya Allah bismillah. Davay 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 davay. Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım lütfen. Tamam bile zat yok. Malika çağır. Kim çağırýar? Aý boldy ýyrtyldyk. Malika. Şş. Şş. Oturma yap Ha, korkmayın da. oturan adam, oturan ya. Neden oturmaya? So akatıyor diye. Arkadaşlar No, tutuyorum, adam yok. lütfen. Ben ne de. Oturlu oturluk. Ay onda var ha. Oturduk. Gön bir kişi diyeyim kaç gitmen. Başka variant yok. 2 x maç bilmedik ha. Bas öy öy ay yok. Bas çağır şon yani. Yok tfayma. Bas Tamam, bas tamam, gel, tamam. Basgan boldy etýän. Basgan boldy etýän. Näme kim näme boldy? Kime telefona ulaşýaň? Kim bilir? He? Yo, telefonda gürleşsin. Daýwat ýany ka kötürene ka. Bolýadyr 1 2 3 diýsem gaçmalyr. Perçatka bermeliler muňa. Üç diýsem ýöremeli. Ýok. Şş, Malika, diňleýäňmi?